Türkmenistanyň prezidenti ýurtda hoply infeksiýalardan berk gora goýlandygyny, olaryň öňüni almak üçin netijeli çäre görülýändigini aýtdy. Emma Gurbanguly Berdimuhammedow 30 ýanwarda eden bu çykyşynda haýty keselleri göz öňünde tutýandygyny täkikleşdirmedi. Türkmen prezidentiniň bu çykyşy bütün dünýä saglyk guramasynyň Hytaýda dören täze görnüşli koronawirusyň ýaýramagy sebäpli halkara derejesinde adatdan daşary ýagdaý yglan etmegine gabat geldi. Dünýäde adamlaryň ölümine sebäp bolan hoply keseliň tizlik bilen ýaýraýan wagtynda prezident Berdimuhammedowyň witse-premierler, vilayet häkimleri, güýç idaralaryň ýolbaşçylary we keselleriň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça adatdan daşary komissiýasynyň wekilleri bilen geçiren duşugynda Hytaýda döräp dünýä ýurtlaryna ýaýraýan koronawirus düýpden agdalmady. Koronawirusyň bir aýdan gowrak wagt mundan öň göze çykmagyna garamazdan Türkmenistan bu wirusyň döremegi we indi tutuş dünýä ýaýramagy barada dogly dymýar. Türkmen häkimetleri çakaçylyny muny bir gezek hem resmi derejede agdamadylar. Halkara epidemiýasy barada döwlet mediasynda hem habar bolmady. Şol burakda Türkmenistanda käbir öňüni alyş çäreler gözeýilýär. Türkmenistanyň mediasy saglygy saklaýyş we derman senagaty ministrliginiň bu barada 8-nji ýanwarda gol çekilen kararynyň bardygyny habar berdi. 29-njy ýanwarda Türkmen howa ýollarynyň Pekinine gatnaýan reýslerini wagtlaýan ýatyrýanlygy belli boldy. 30-njy ýanwarda hökümetçi Orient Nesri Türkmen häkimetleriniň koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin raýatlary Hytaýa seýahat etmekden saklanmagy çagyrýanlygyny habar berdi. Emma Türkmenistanyň saglygy saklaýyş we derman senagaty ministrliginiň resmi web-saýtynda koronawirus barada informasiýa we raýatlaryň Hytaýa barmakdan saklanmagyna çagyryş ýerleşdirilmändir. Häzirki wagtda virus dünýäniň 18 ýurdunda anyklandy. Hytaýyň daşynda kesellänleriň sany 100-den geçdi. Hytaýyň özünde 8.000 golay adamyň kesellänligi, 170 adamyň ýoğulanlygy, 12.000 adamyň koronawirusyň ýokmagy bilen bagly şüphasyna alynanlygy 30-njy ýanwarda habar berildi. Hytaý Türkmenistanyň iň iri ykdysady partnýorlarynyň biridir. Ýurtlaryň arasynda berk sowda we gumanitar gatnaşyklar saklanýar. Hytaýda müňlerçe türkmen studenti bilim alýar. Türkmenistan Hytaýda okuyan raýatlar barada resmi sanlary çap etmeýär. Adatlyň bilim pudagyndaky çeşmeleri 5.000 çemeti Türkmenistanlynyň Hytaýda bilim alýanlygyny, olardan 3den 1 böleginiň döwletiň goldawynda okuyanlygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan akrar edilen sanawda Hytaýyň 130-dan gowrak ýokary okujagy görkezilýär. Olaryň arasynda koronawirusyň merkezi bolan Wuhan şäheriniň okujagy bar. Häzirki wagtda Hytaýda bilim alýan türkmen ýaşlarynyň enatalarynyň öz çağılarynyň ýagdaýyndan alada edýänligini habarçylarymyz aýdýarlar. Mary vilayatynyň ýaşaýjylarynyň Hytaýda okuyan çağılaryny öz ýurdumyza getiresleri gelýär. Ýöne studentler gaýtsa olaryň okulary köýär. Ondan daşary eskerlikde gulluk etmedik bolsa gulluga giderler diýip enatalar näme etjekdiklerini bilmeýärler we uly aljarangylyga düşýärler diýip habarçymyz 31-nji ýanwarda Mardan habar berdi.